Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýokary üstünlikleri eýe bolýan Dokma Senaty ministrlerining Balkan vilayatynyň Magtumuly etrawynaky tekin we ayakkab döwlet kärhanasy gysga wagtda tutuş ýurdumyň Dokma Senatynyň öňde barjy kärhanalarynyň hataryna goşulmagy başardy. Arkadaly gahrman Serdarbdan ähli ugurlardan gollaw ýardamlaryny duýup zähmet çekýän kärhananyň tikinçleri garaşsyz hemeçilik betarap ýurdumyň ykdysady kuwatynyň ýokurulmagyna goşant goşmak bilen birlikde Unuji zähmet üstünliklerine eýe bolýarlar. Bu ýerde halkara parahatçylyk we anlaşmak ýylynyň ilkinji aýyna sarpejlere ýetirilen ayakkap hemde tikini önümleriniň ösüş depgini epesli ýokurlandy. Häzirki zamanyň iň bir kemeli enjamlardyr hizmatlar bilen üpçünedilen kärhanada şöyle geçen bir aýyna 1 milyon 630 000 manatlyk önüme öňürlüp sarpejlere ýetirildi. Munyň özi güdäňde tutulany mailnamanyň 105 götürüm ýerine ýetirileninden habar berýär. Kuwatly kärhananyň tekin hemde örme bölümlerini alyp barýan işlerem has gowunurjydyr. Döwrüp kärhananyň çeperli tikinçleri şöyle ýanwar aýyna dürli biçüwlik hemde ýaraşykly tikini önümleriniň 13.780-sini taýýarlamagy başardylar. Kärhanada taýýarlanan ayakkap jüwtlarynyň sany bolsa 2000-den geçdi. Ýurdumyň ykdysady kuwatynyň barha ýokurulmagyna münasip goşant goşýan usta tikinçler gahrmany arkadamda hemde hormatly prezident bilen arkadaly gahrman Serdarmyda alkyş sözlerini aýdyp, şunlara baky bir taraplamadan 30 ýyllyk şany senetiniň dabarly belenjek halkara parahatçylyk we anlaşmak ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini beslemek uğruna hasam gaýratly zähmet çekýärler.